Futbol boýunça Türkmenistanyň Kuba uğruna 30-njy gezek geçirilen oýunyna arkadagy bilen ahal toporunyň futbolçylary duşar. Aýgytlaýjy duşuk Döwrewap innowasion Arkadag şäheriniň 10.000 oruluk sport toplumuna geçiriler. Kubak uğrunaky deslapky oýlarda ýeňiş alanyp finalla duşma huk kazanyn Arkadag bilen ahal toporunyň bu oýuny eýýämden hünärmelleriň, tälimçileriň, jankörleriň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Ýekşenme güni 15:00 başlajak duşa futbol söýjüler göni ýaýlymda tomoş edip bilerler. Ýurdumyň Kuba uğrunaky oýuna toporlar ýokary derejede taýýarlyk gördiler. Arkada toporunyň döredilen ýylyna milli çempionatda ýeňji bolmak hem üren gowandyrjydyr. Bir näçe edek ýeňişler ýaran edilen ahal topor hem nowatdaky edek Awra ile Kuba eýlemi üçin uly tagalla eder. Şunukdaý nazardan oýunyň gyzykly hem çekeleşikli boljakdygyny ynamly aýdyp bolar. Türkmen halkynyň milli lider Gahraman Arkadagymyň binýadyny berkden uran sport özgertmeleri netijesinde hormat prezidentimiziň sporty köpçülikden bilen terbiýany ösdürmekdäki başlangyçlar esasynda ýurdumyzda sport ulugymy belent derejelere çykýar. Ma'lum bolýarly Gahraman Arkadagymyň sport ulugymynaky görellisi futbolçylarymyzy belent sepkitleri eýlemäge ruhlandyrýar. Kämilleşmek, tejribeler arttırmak, ýyly geçirilen sport bäsleşiklerine esasy wüzife urlar. Bu ýagda ýarşlaryň gyzykly bolmagyny üpşün edýär.